Gepleyer Adatlyk radiosi. Bolgariýada ýaşaýan raýat aktivisti Arna Durduhajiýewiň adatlygy ýazmaça beren düşünürşünni aýtmagyna görä, Türkmenistanyň owu huzurlugynaky gulçuluk zähmeti ulgamy ýurdun ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň döwrüne ýola goýuldy. Bu hamala bazar iqtisadiýatyny geçmek we owu huzurlugyny özgörtme geçirmek zerurlugy bilen edildi. Şonu adamlara kärendesine yer bölekleri hem berildi diýip 1990-njy ýyllaryň başynda bank işgäri bolan Sinçi ýatlaýar. Onuň pikirçe hakykat ýüzünde Türkmenistanyň owu huzurlugyny garaşsyzlygyň başyndan bäri hiç ýyly bazar gatnaşyklaryna geçilmedi we geçilmeýär. Märhum bolşaly narhlaryň, bahalaryň erkin wagtlarda kesgitlenmegi we döremegi adat bazar iqtisadiýatynyň esasy ýörelgelerini biri bolup durýar. Türkmenistanda bolsa hökümet başlygy hökmünde garaşsyzlygyň başyndan bäri näçe tonna garly, paýta we şoňa meňzeş hasylyny ýygnamalygyny prezident kesgitleýär. Şol wagtda dünýä bazaryndaky üpçünçilik we talap şertlerini, geljekki şertnamalaryň baglaşylýan we bahalaryň emele getirilýän yerlerini seretmeden ýygnaljak paýtanyň her tonnasynyň bahasyny hem prezident kesgitleýär diýip ykdysadçy Türkmenistanyň bazar gatnaşyklary düzgüniniň odaly şu meselede gödök bolýanlygyna üns çekýär. Adatlygyň 14 fevralda habar berýäli Türkmen hökümeti buğdaýyň we paýtanyň döwlet satyn alyş narhlaryny şu ýylyň hasylynyň başlap degişlilikde 2,5 we 3,5 esse ýokarlandyrdy. Täze bahalara laýyklykda buğdaýyň 1 tonnasynyň döwlet satyn alyş narhy 800 manatdan 2000 manata çykaryldy. Şeýle-de nak paýtanyň 1 tonnasynyň bahasy ýygym mewsümine laýyklykda mundan öňe 1355-1500 aralygynda bolan bolsa, şu ýylyň başyndan başlap 4550-5000 manat aralygynda kesgitlendi. Ýüpek paýtanyň 1 tonnasynyň döwlet satyn alyş narhy mundan öňe ýygym mewsümine görä 1820-2000 manat aralygyndady. Soňky wagtlara görä ýüpek paýtanyň döwlet satyn alyş narhy 6100-6700 manat aralygynda kesgitlendi. Häkimetler täze wagtlaryň owu huzurluk önümlerini önürjüleri ykdysat taýdan höwetlendirjekdigini aýdýarlar. Maglumat üçin aýdylsa, paýtanyň we buğdaýyň döwlet satyn alyş narhlary öňkü edek ýokarlandyrylanyna hem şonuň ýaly düşündürüş berilipdi. Arna Durduhajiýewiň prezidentiň karary esasynda geçiren täze hasaplamalarına görä, orta süýümli paýtanyň 1 tonnasynyň bahasy ýygymyň başyndan 15-nji oktýabra çenli 5000 manat, 2019-njy ýylda 1500 manatdy. 15-nji oktýabrdan 15-nji noýabra çenli 7770 manat, 2019-njy ýylda 1430 manatdy. 15-nji noýabrdan ýygym tamamlanýança 4550 manat, 19-njy ýylda 1365 manatdy. Netijede ortaça baha $1360 bolýar. Bu vaqa 2019-njy ýylda $409. Iňçe süýümli paýtanyň 1 tonnasynyň bahasy ýygymyň başyndan 15-nji oktýabra çenli 6700 manat, 15-nji oktýabrdan 15-nji noýabra çenli 6400 manat, 15-nji noýabrdan ýygymyň soňuna çenli 6100 manat. Netijede dollardaky ortaça baha $1828 bolýar. Bu vaqa 2019-njy ýylda $546 bolupdy. Paxtanyň dünýä bazaryndaky bahasy 2020-nji ýylda birden tonnasy $1400 bolanlygyndan $2000 ýa-da ondan ýokary bahalanyp başlandy. Bu ýerde bahanyň görünip duran tapawudy $600 bolýar. Hajiýewiň hasaplamalarına görä 2024-nji ýylda 1 tonna orta süýümli paxtanyň ortaça satyn alyş bahasy döwlete $1363 düşer. Dünýä bazaryndaky paxtanyň ortaça bahasy bolsa $2000 töwereginde saklanýar. Dünýä bahasy bilen döwletiň 2024-nji ýylda daýhanlardan satyn aljak paxtasynyň bahasynyň arasyndaky tapawut $637 bolar. Ýagny döwlet süýl öz kisesine bu sowdadan azyndan $637 salar. Bu dünýä bazaryndaky paxta bahasynyň 3/1 bölegi bolýar. 2019-njy ýyldan 2023-nji ýyla çelin aralykda bu tapawut $1591 boldy. Ýagny daýhan paxtanyň dünýä bahasynyň bary ýogy 25 götürümini alyp bildi. Döwlet bolsa has ýokary girdeji aldy.
2024-nji ýylda inçi tüýmli paxtadan alınan girdijinin tapawudy $400 bolar. 2019-njy ýyldan 2023-nji ýyla çelini bu $1654 Amerikan dollary boldy. Bu döwletiň daýhanlary näme derejede talaýandygyny görkezýär. Egerde valyutanyň gara bazar faktoryny gözüňde tutsak, bu tapawut hasda ulolar. Biziň öz hasaplamalarymyzda gara bazar bahasyna salgylanmagymyzyň sebäbi hem şunda. Çünki talap we teklip esasında bazar manadyň hakyky derejesini görkezýär diýip Hajiýew ýazýar. Bu pikiri azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulýan yerli hünärmenler hem aýdyp gelýärler. Galy bertetde daha hem döwlet eýçiligindäki haryçy mal birzasynda valyuta satylýan paxta, dokma önümleri barada ýygyderli habar berýär. Täsin ýeri daýhanlaryň çekin ziýanlaryny kim we nämäniň hasabyna ýapdy. Hatta prezidentiň häzirki bellan bahalary hem bazar bahalaryna laýyk gelmeýär diýip ykdysadçy türkmen daýhanlarynyň düşen çylsyrymly ýagdaýy baradaky gurrungyny dowam etdirdi. Hormatly dinleyijiler, türkmen daýhanlarynyň çözülmeýän meseleleri baradaky ýörüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň urulan ow huzurlyk ulgamyny laýyklykda ne daýhan birleşiginiň, ne de kärinleçiniň öz ýetişdiren hasylyny erk ygtyýary ýetýär. Hasyl haýsykiniň näçe mikdarda haçan we nädip ekilmeligini, bakasyny öňünden öz başda kesgitleýän döwletiň ygtyýaryny ol doly alynýar. Netijede ne daýhan birleşigi, ne de kärinleçi Türkmenistanyň döwlet haryçy mal birjasyna baryp öz önümini daşary ýurtly aljylara satyp bilýär. Bir adat bazar gatnaşyklar düşünjesini doğrulugyny ýoga çykarýar diýip Hajiýew ýazýar. Mundan başga daýhan birleşikleri ýa-da kärinleçiler salgyt hem tölemeli, ow hozurlyk tehnikasy, ýanygyç we çalgy ýaglary, suw, tohum, dökün, himik serwisler üçin töleg etmeli, karyzlaryny ölmeli we oňa göterim tölemeli. Bularyň ählisi bazar wahalaryna we narhlaryna bolýar. Daýhany näme galýar? Resmi hükümet esasında çalışıp bolmayan azacık pul valyutanyň gara bazar narhy bolsa elinde galan soňky zamanda hem ýer. Inflyasiýa hem durnanyň üstüne urna diýip ykdysadçy azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulýan daýhanlaryň edýän şikaýatlaryny tasdiklady. Onun pikirçe daýhanlary ýygyderli arlamak Sapar Murat Niýazowyň ow huzurlyk siýasatynyň ödenli düýärdi we bu ýagdaý ýetişdirilýän paxta hasylynyň ýyl-ýyldan azalyp başlamagyna sebäp boldy. 1996-njy ýylda ýetişdirilen paxta hasyly 3 esse azalyp 435.000 tonna boldy. Bu ýagdaý Niýazowy ýygnalan paxtanyň 50 göterimini daýhanlaryň hajatlaryny gönükdirmek barada karar çykarmagy mejbur etdi. Emma bu karar hem daýhanlary 7 gutda ýaşaýyşdan halas etmedi. Anadurdy Hajiýewiň bu pikiri bilen şol ýerde dürli wezifelerde işlän we azatlyk bilen söhbetdeş bolan öňkü emellerler hem alalaşýar. Ýöne Niýazow ömrüniň ahyrky ýyllaryny öz täze we siýasatynyň şowsuz bolanyny boýun alan hem bolsa, bu meselede esasan öz berilen häkimlerini we beýleki resmiýetlerini günäkarlap öz günäsini boýun almady. Soň bir iş usuly ikinji prezident tarapyndan gaýtalandy diýip türkmen paxtasynyň daşary ýurtlara satylşyndan belli bir derejede habary bolan Nur Muhammed Hanaw Hudaýberdi Orasda hem azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdylar. Türkmen daýhanlarynyň düşen çylsyrymly ýagdaý diňe paxta mezurlugy bilen bagly bolman, buğday ekmek mezurlugy bilen hem bagly boldy diýip hünärmenler aýdýar. Türkmenistanda ýurdun ýylatynyň iýje gallasyny öndürmek wezipesi garaşsyzlygyň başga ýyllarynda kesgitlendi we soňra hökümet azy kopsuzlygyny öpçün etmek üçin uly işlerin geçirilendigini aýtdy. Emma bu prezidentiň täze kararyndan hem görnüşi ýaly ýyllar boýy dowam edip, un çörek meseleleri beýleki azyk önümleriniň importy bilen baglylykda hökümetiň 3-nji başlygy üçin hem uly tiýne bolup galýar. Anadurdy Hajiýewiň pikiriçe däne buğday meselesi paxta meselesinden hem çylsyrymly ýa-da has kelekçilikli bolup görünýär. Aýdary döwlet ýetişdirilen her tonna buğdaya 2000 manat nırh belledi. 2019-njy ýylda bu baha 800 manatdy. Bu Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň resmi kursuna göre $571, 2019-njy ýylda $2028 diýim. Deňeşdirme üçin aýdylsa, Gazakystan geçen ýyl däne sınıfına bağlılıkta öz gallasyny daşary ýurtlara tonnasyny $220-240 bahasyndan satdy.
Portlardaky Rus dänetiniň bahalary hatym arzan boldy. Onsoň bu ýerde derrew bir sorag döreýär. Türkmen däneti näme üçin beýle gymmat? FAO-nyň ýagny Birleşen Milletler Guramatynyň bütün dünýä azyk we owa hojalygy guramatynyň hünärmenleri 2007-nji ýylda biziň hökümetimiz üçin hatawat taýýarladylar. Şol hatawatda Türkmenistandaky howa şertleriniň däni östürip ýetişdirmek üçin amatly dälligi, bu işin peýdasyz boljakdygy açaçan aýdyldy. Ýetişdirilen buğdaýyň iýimlik dänedigi öňe sürildi. Şeýle-de hünärmenler 1992-2007-nji ýyllarda däne ekerançylygyna ýatyrylan düýpli maýa goýumlarynyň möçberiniň Birleşen Ştatlaryň 3,4 milliard dollarynyň hem köp bolanlygyny bellediler. Bu serişdeler däne ýetişdirmek üçin harçlanan pullar bilen Türkmenistan degişli ýyllaryň bahalaryna laýyklykda 30,16 milyon tonna buğday import edip bilerdi ýa-da öz öndüreninden 2,12 esse köp has ýokary hili däne satyn alyp bilerdi diýip Türkmen ykdysadyatçysy Birleşen Milletler Guramatynyň hünärmenlerine salyglanyp aýtdy. Ýöneki söz bilen aýdylanda daýhanlar ýere 2 dollary gömüp 1 dollar aldylar. Niýazowyň owu hojalyk siýasaty häzir hem dowam etdirilýär. Ýokarda deňeşdirmek üçin Türkmenistanda we Gazagstanda öndürilen buğdaýlaryň bahalaryna 571 dollar baha hemde 220-240 dollar nyrklaryna salgylandym diýip Hajaýew ýazýar. Onuň pikiriçe Türkmen häkimetleri Türkmenistanda öndürilen iýimlik dänäni Gazagstandan import edilen däne bilen garyp degirmenlerde üwedýär we onuň ununy ýokary hili Türkmen dänetiniň bahasyndan satýar. Aradaky itki bolsa Türkmen halkynyň hatabyna doldurulýar. Emma adatlyk bu aýdylýanlary garaşy ýagdaýda ýerine barlap we tasdiklap bilmeýär. Ykdysatçynyň maglumatyna görä, BMG-nyň hünärmenleri Türkmenistanyň owu hojalygynyň umumy ýerdejesini hem hasapladylar. Bu görkezji 2007-nji ýylda 565 milyon dollardan gowrak bolup, her bir owa ýaşaýjysyna 177 dollar, işe ukuyply adama 297 dollar we işleýäne 643 dollar düşýändigini görkezdi. Owa ýaşaýjysyna her gün güzeran aýlamak üçin yarım dollardan hem az serişde ýetýär. İşe ukuyply adama 81 sent, işleýän adama bolsa 1 dollar 76 sent düşýär. Yarım dollardan hem az serişde Afrikadakydan hem pes ýagdaý görkezýär. Ýyllaryň geçmegi bilen sanlar we bahalar üýtgesi-de ýurtdaky ýagdaý gowlaşmaýar. Daýhanlar gul ýagdaýyna düşdi we bu gulçuluk arkada ýurdu diýilýänini saklanyp galdy diýip Hajaýew ýazýar. Ykdysatçynyň sözlerine görä Berdimuhammedow owa hojalygy meselelerini reformaçy bolup bilmedi. Kär üýtgetmeler bilen Niýazowyň döreden ýol ýodasyndan gitdi. Netijede bu iş usuly pudokdaky ulgamlaryň kynçylyklara sebäp bolýar. Şol wagtda häkimetler owa hojalygynaky yerli mellarlaryň we telekeçileriň köp sanly hile primine göz ýumýar we bu ýagdaý owa welatynyň ýagdaýyny hassa erwetleşdirýär diýip ykdysatçy Arnodurdy Hajaýew adatlygyň soraglaryna beren ýazmaçy jogabyny aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa, Gurbanuly Berdimuhammedow 2007-nji ýylda owa meselesini çözmek üçin näme etmeli bolsa etjekdigini söz beripdi. Şol wagtda Türkmen daýhanlarynyň erksizligi, owa hojalygynaky hile primler, daýhanlaryň ýagdaýyny kynlaşdyrýan erksizlik Sowet döwründen uzalýar diýip synçylar aýdýar. Türkmenistan daýhanlaryň we olaryň çağalarynyň düşen kyn ýagdaýyny dol düşünmek we owa hojalygyny hakyky bazar gatnaşyklaryna geçip başlamak, ýurtdaky işsizlik, garyplyk we azyk ýetmezçiligi meselelerini ymykly çözmek üçin olaly ýolbaşçylaryň we beýleki adamlaryň pagtaçylykda dören ýagdaý şol sanyny Sowet ýyllarynyň ahyryndaky pagta işi diýilýän barada iň bolmany Özbegistanyny bilýän zatlary bilmegi gerek. Bu arada metduatda ýazylmagy, açyk pikir alşylmagy, çeper eserleriň döredilmegi gerek diýip owa kynçylyklaryny gowulýan türkmen ýazgysy Synçy Hudaýberdi Harly adatlyk bilen eden telefon gurulmagyny aýtdy. Onun pikirçe metduatyň ýapyklygy we prezidentleriň her bir çykaran kararynyň ögülüp arşa çykarylmagy hakykatda Aşgabatdaky hökümetiň halkyň meselelerini çözmek isleýän barada aýdýanlaryny tasdiklemeýär. Kynçylyklaryň saklanyp galjakdygyny işaret edýär. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmen häkimetleri tejribeli daýhanlaryň we yerli hünärmenleriň, şol sanyny awraýly halkara uramalarynyň hünärmenleriniň ýurtdaky owa hojalyk siýasaty barada
bildirýän aladalarına açyk düşündiriş bermeýär. Mysal üçin, Halkara Pul Gaznasynyň 2000-nji ýylyň 1-nji ýylyny çap eden makalasynda hem Türkmenistanyň häzirki owa syýasatynyň dowam etdirilmeginiň büdjeti, orta daýhana we tutuş ykdysadyety agyr ýük bolýanyny gaýdyldy. Şeýle-de bu makalada halkara harit bazarlaryna buğdaýdan we paxtadan has giýirdejili bolan, däp bolmadyk owhozuluk ekinlerini öňürmäge, owa puda üçin hemme taraplaryň we ilgiderli özgörtmeler strategiýasyny geçmäge çagyrly. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu mesele ýurt ýylatynyň ýartyndan hem köpüsiniň günüdarany, ýurt awadançylygy we alyk üçinçiligi bilen gönnün-göni bagly bolan owa kynçylyklary barada siz näme pikir edýärsiňiz? Bu arada bize ýazsaňyz ýa telefon edip pikiriňizi paýlaşsaňyz sizden ören minnetdar bolardyk. Eger maglumat paýlaşsaňyz, pikiriňizi aýtsaňyz, azatlyk siziň şahsiýetinizi gezliň saklar.